Ene, janym ene, birde haýyşym barsa ene. Kanka haýyş o? Bügün bitte klasdaşymyň dzen roždeniýasy, şoňa giçlik Družba parka aýlanmaga gidemiz diýip gepleşendik. Şoňa dädemden razrşeniýa alyp beriň haýyş, menem aýlanmaga gidin Družba parka janym ene. Soň neçede gidip neçede gelesen? Dedem işden gelensoň gidemen karanky düşminke sraz gelemen aýlanyp, şöyle Družba parka baryp, onda aýlanyp zat edip gelenmiz. Haý ataň gelsin işden aýdaman kowerede. Spasibo özümiň enem. Ты принес товары, амиго? Нет, босс, я не смог принести товар, босс. Почему ты так делаешь? Давай скорее, клиенты He ждут he. меня, амиго. E bu ýetmeňiz ýyňnaň şkoldan gelenden bäri men klasdaşlarym bilen giçlik diskoteka keýp etmäge gitjek. Oň üçin atamdan maňa 100 dollar pul alyp beriň ki sen boş gitmeýin. Men şkoly gutarmynkäm sizlere gelin getirip goýaman diýip. E bu ýetdim deseňize dede hudaý bar onaka gep aýdam ýok ýalan geplemeseňize ine. E bu ýetmeňiz ýyňnaň bolmasa bir zadyň üstünden barady bu twar. Sen keteldiň adam bolduňmy hä? Çülen bişip etme. Dede onaka däm ýok družba parka gitjek boldum men. Seniň keýp edesiň geldimi? He?